Son kaylarda aşşavatta ilantın azıq oğurlama bilen bağlı vakaların göz görtöle köpelendiğini sinlasa volyar deyip, Adatlık Radyosunun habarşası 24. aprelde paytahtan beren mağlumatında aydiyarı. Ady karitlerini oğurlayan erkeklerin ve ayarların sahanı köpöldi. Bu yagdeyler etasan süpermarketlerde ve ulu dükkanlarda yüz açık yer. TV bu marketlerde alıcıların üyeleri tarafından sayılab, seçip alıp, kasada hataplaşmak mümkinçiliği yola girizlendir. Dip paytahtın süpermarketlerinin birinde hopsızlığı gözövçülüge diyen cevapkar işer, anonim, şerhtte haberçiyyimi gurrun berdi. Onun tasiklamalini ori adik oğurluğunda saklanyan rayatlar esasan, sükla, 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 şuma mengdeş önümleri alyarlar. Olar kiçi gowrumdaki bu esasan goltuk juwsyna köýnegining ýady, jalwarynyň içine zinanlar bolsa, göwüs lywasynyň içine ýady, elgoş sumkosynyň düýbüne gizleýärler we dukandan çykjak wagty ele düşýärler. Dükandarın hopsuzluk işarları köplenç polisiye çağırıp saklanan rayatları polisi işarlarına tavşırıyarlar. Erkek adam ele düşse dukan administrasiyasının otoguna salınıp urgulara güç ulanmalara sede var ediliyar. supermarketin hopsuzluk işarı belli deyi. Adatlık yokurda beyan edilen yağdaylar var arada değişli yerli hakimiyetlerden şolsandı, polisiye müdürlüğünden ve sevda edarasından tesvir almağa sinanştayı. Yöne redakçanın 24. aprelde iyi eden telefon telefon janglarına hiç kim jogap bermedi. Yerli polisi iş şärinin anonim şertde habarçymyda gurrun bermegine görä, owurlyk hadisalarynda saklanyan raýatlaryň aglabasy mundan bir näçe aý ýa-da ýyl öň işini ýitirip, maşgalasyny ekläp bilmeýän erkekler we aýallardyr. Türkmenistan'da uzağa çöken iqtisadi qiyinçiliklar, giň ýaran işsizlik we sonu görünmeýän ruhçy çökünlik ýurt kanun bozmalary we jinayetlere iterýär. Bu sosial problemanın sebeplerini çözüp iyiştir. Girdecisiz maşgalalara devlet tarafından maddi kömök bermegin derecini oları polisiya tavsırlayar. Kehan halatda erkek ya ayal adamlar azaltlıktan mahrum ediliyar. Bu olsa maşgalaların khasda dargamağını ve maşgalanın galın ağzalarının önküsünün hem ağır yağdilara düşmeni sebep boliyar. <laughs> Dip polisi işgari bellidi.» Sonky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanda ogurlyk we köçü talançylygy bilen bagly hadisaların göz görtüli köpelýändi barada Azatlyň ýurdunyň dürli sewitlerindäki habarçylary ýygy derli maglumat berýärler.